Salam kaka. Ertirin hayırlı olsun kızım. Geç otur. Näme kaygılı görünýäňle? Otur. Häzir daýyň Hazaryň iň gözel ýerlerini görkezmek üçin gezelenjek gitjekdi. Gidinde daýyň gämisine aýlanyp gelin. Diýinjiňizi alyň, göwnüňizi açyň. Isleseňiz şähere daýlanyň, ha? Nepes saýyň nury kiýiňiz üçin alyp berjek täze jaýynam sirlaň. Bolýarmy gyzym? Kaka, men belki bu ýerde galar. Bir hili özüme ýeretdiýen. Dogry aýtsam, men bir ýere diň almaga gelmedim. Men sen aladaň üçin, sen bagtly bolmagyň üçin geldim gyzym. Daýymyň köýne gemisini gedelenje desim gelenak. Dogry aýdýan gyzym. O gämi köni ýöne isleseň daýyň täzesine alyp biler. O gämi daýyň geçmişini ýatlady. Sen bu zatlara soň düşünürsiň gyzym. Kaka, nura durmuşa çykasym gelenak. Sen näme meni ýüze garatmak isleýärmi? He, Çınar? Men sana bir zat aýdaýyn gyzym. Bilseň, nury kiňiz heniz çağa kaňyz. Senin bagtly bolmaňyz üçin nepes saýyň bilen ylalaşa gelipdik. Ine şo günem gelip ýetdi. Kakacan, ýöne men nuryny söýenmokda. Gyýdyň diýän eşitdiňmi? O nämeň söýgüsi? Gyýdyň akly çarşyp ýöreýdiň. Dinle gyzym. Daýyň özüniň ýekedi karny sen bagtly bolmagyň üçin bagyş etmek isleýär. Sen bagtyň diňe şolajakdy. Biziň tohumymyzda henide çen ýa-da adama gyz berip, ýa-da ýatdan gyz alan ýerimiz ýokdur. Aha, şaýdarlarma ejeň şaýatdyr. Men onu gelin edip alamda ýüzüne görmendim. Kakamyň 2 aýdan sözüne razylyk berdim. Ananmasaň bara taňgy sora. Ena taň sözü çağlar üçin mukaddes bolmalydyr. Men aýtjagym aýtdym. Barsaldan aşak şun.